On altylanjy gysmat Ussady Muhterem Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tananyň Jewabiýesinden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym, täzelikde Ussady Muhterem Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tanaň tarapyndan medresesiniň tarapyndan bir bölek film ýaýradylypdyr. Bu gerekli boldy ki şo gürrüň dabarahym açyklamasy başdaky musulman doganlarymyza aýdylypda düşündirilsin. Şaýta bir diýsin-da, bu gürrüňleri amallahun özüňiz oturyşyp hal edeňizde bolmaýarmy? Bir hak kepşi. Şaýat on ýyla golaý bolan bolsun. Ki men şu Türkmensähraň biz bilen yhtylaf edip, biziň ussatlarymyz bilen yhtylaf edip beren zatlaryň hakynda Ki gel biz şu zatlary menberden, jymmadan beýlen şeýlen aýtmany, özümiz oturyşyp hal edeýli diýip biz in heme şuň hakynda çakylyk berdik, çagyrdyk, emma gynansak-da olar oturyşmana gelmeýärler. Biz şundan Kelala 150 kilometre men barmaklyga teýýar. Hormatly Falan tagsyr, Ahmet ahun Gurbanpur tagsyr, sen aňyrdan şähri Feragydan on bäş kilometr bärik gel, oturyşaýyl diýeňde, onda kabul edenakly. Eger biz üstlerine barsak, hop o taýda dürbin ýok, ses tebit etmeklik bir biduni ejada bir kämil gelşikli zat dä. Oşa suratynda-da bir Soňram yzyndan turup gaýdaňda, yzyndan gowga döretýärler. Ki biz ol kepletmedik, falan etmedik. Otam bizä dogrusy arada galygly dogrusy. Şuny näme etmeli haşyn jan Hudaý. Biz-de ýürekden gawy bolýas şu türkmen ili agzy bir bolsun. Hemmejigimiz agzymyz bir bolup, ýaňy näp bolmaýaň Serdar Azmunyň hakynda uly il bütin türkmen sähraň ulamalary keplän kepledi, keplemedik keplemedi emma hemmesi ýürek bir bolup Çünki şu yslamyň aleýhine keplet diýip agzymyz bir bolup we şoň hakynda barah biz gaýym durduk. Eýni şo suratynda eý kaşki biz hemmejigimiz şi Hanefi mezhepdäki bar zady bar edip, ýogy ýok edipde şu suratynda hemmejigimiz bir agzybirlige gelmeklik alada edilse, biň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat boljak. Şu kine kuduratlaň öwüne geçilipde türkmen iliň sen görýäňä sen şu wagt nagadar gümrahylar biziň aramyzda geligli metjitlerimiz boşagly jawallarymyz nagadar ha motap bolugly toýlamyzda zatlarymyzda pyçak çekişip bir birini öldürişip gezip ýärler nagadar ha jawallarymyz zyndanda ýatyr nagadar amar talak galygly şuň hemmesiniň aňyrsynda näme bar şu bölek bölek bolmaklyk şoňa sebäp altyň agzy bir bolsa Asmandäkiňi gaçyrar diýipdir. Altyň agzy ala bolsa, agzyndäkiňi gaçyrar diýipdir. Onam dogrusy musulman doganlarym, bize şu meseläň hakynda näme etjegimizi bilmäni şuny mejbur açyklamaly bolýarys. Şon biz-de ahun ähli ilim, ähli ulema milletinden saýlansak, We öz gadarymyza görä bir zerre ylmymyz bar. Şu zatlary dogrusy gözläp durup bilemzok. Şony bizem gözläp dursak, biz ahun mollaň hem Pygamber Hudaý Samet aýdan kepine görä neflimizden, farzymyzdan peýda ýok wagtyky biz şuňa meňzeş bir ýalňyşlyklary açyklap aýtmasak. Hem aýtjak bolýanym, munda boldy men kän aýdygly ki bu gürrüňleri. Ki hiç wagtda biz bir gürrüňi başlap-da bara hem orta Oklap başdaky ahun mollaň bir adyny çekigsiz. Belki şulaň özleri sebäp bolýarlar, özleri başlaýarlar, biz hom ýekeje ýol, ýekeje ýol şu diýip goýýas bize. Ki tenha ýol ki bize galýa jogap bermeklige, açyklamaklyga şi tribune fezaýy mejazy ýo, hulasa şundan başga Gynansak-da bize ýol galygsyz. Ýogsam men beter gowy görýän galben şu zat bir oturyşylypda bar ahym hemme zat açyklanypda bar ahym şu suratynda bir duganigiden dodessegiden biz bar ahym kän gewrämiz daş çeksek beter gowy boljak. Hop. Ussady muhterem Abdurrahman ahun Tegin ahun Tahyr Tananyň şu öwdäki bölek gürrüň bilelikde eşdeýli. Üç däne gürrüň aýdypdyr. Birä diýipdir, Wehhabiler pygamberimize ihanet etýärler diýipdir. Ikilenjiden wehhabiler tebligaty suw etýärler, mowluthany etmeli-dä diýip. We soňram-da mowluthanyň hakynda bir dört däne halyfadan bir geň-geň rowaýatlary getiripdir. Şulary bilelikde bir eşdeýli, ta inşallah taala men açyklamasyna baraýyn. Ahun aga, şu bölek gürrüňi ussat muhteremkiden goýup ber. Wahhabiler pygamber ölenden soňra bir üýşüp ýatan gumdyr. Şu bir penje gumdan peýda alsaňyz-a şondan-da alarsyňyz. Bir penje gumdan artykmaç berterisi ýokdur pygamberiň diýýär olar. Osam şolar kän tebligy su edip teblig edip kitaplar ýazyp musulmanlaryň arasynda pygambaryň mewlidini okymaly dä mewlid bidgatdyr diýip tebligleri bar neşriýeleri bar şu hakda falyýet edýänler. Indi men şu mewlid okymany dört halyfa şolaň aýdan geplerini size men aýdyp berjek. Hezret Eba Bekir Syddyk şeýle gepläpdir, Men enfaka dirhemen ala kiraati mewlidin nebi kâne refiki fil cenneh. Her kim mewlid okytjak diýip bir derhem, bir ryýal şoň ýoluna çykarsa, şol adam jennetde men bilen bile bolar diýipdir. Hezret Omar şu hakda gepläpdir, Men azzama mewliden Nebi aleýhissalam fakat ahyal islam, Her kim pygambaryň mewlidini ulaltsa, islamy şo direltdi diýipdir. Hezret Osman şu hakda gepläpdir, Men enfaka dirhemen ala kiraati mewlidin Nebi sallallahu aleýhi we sellem fekeennema şehide gazwati Bedrin we Huneýn, Kaýsy bir adam Pygamber aleýhissalamyň möwlidine azamat berip möwlidini ulaltsa, şol adam güýä Bedr urşunda, Huneýn urşunda şehit bolup şo magama alan ýalyk derejesi bolar diýipdir. Hezreti Aly razyýallahu anh näme diýipdir? Men azzama mewliden Nebi sallallahu aleýhi we sellem we kâne sebeben li kıraatihi la yahrucu mined dünýa illa bil iman We ýedhulul jenne bigaýri hisap. Haýsy bir adam Pygamber aleýhissalamyň mewlidini ulaltsa, şoň okulmagyna sebep bolsa, harjyny berse ýa halka teşwik etse, şol adam dünýeden geçmez meger ki iman bilen geçer we jennete-de hesapsyz girer diýipdir. Ine, Çaryýaryň aýdan gepleri mewlid hakda. Ine kem bilelikde Ustady Muhteremiň aýdan gürrüňini eşitdik. Şaýatda pir diýsin-dä, owal aýdylýan gürrüň. Tagsyra wehhäbileň hakynda aýdypdyr. Siz wehhäbi dä bolsaňyz, näme muňa jogap berýäňiz diýýär-de. Ýo, elhamdülillah musulmanlygymyz wehhäbi dä. Emma tagsyr näme etýär? Tagsyr her kim öz düzgünine ters bolsa şoňa wehhäbi diýýär. Biz-de şu türkmen sarada okylyp duran mowludhanyny kabul etmeýäs. Biz-de bar ahym şi tagsyryň ýaňky bölek gürrüňinde mowludhanyda şeýle-şeýle sogap bar diýýän biz-de kabul etmeýäs. Ozal millet pikir etýär, çonki tagsyryň şu aýtýan zadyny biz henefi mezhepde tapmany kabul etmänsek, bize nauzubilla, panah ber Huda, Bize wehhabimyka diýip, şo taýdan men jogap bereýin. Hop, ustad muhterem, sen bu aýdan gürrüň, awalky gürrüň, pygamber ölenden soňram wehhabiler aýtýarlar diýipdir-de. Pygamber ölenden soňram bir penje gumdur. Şu bir penje gumdan peýda alsaňyz, şondan-da peýda alarsyňyz diýip aýtýarlar diýipdir-de. Wehhabiler şeý diýip aýtýarlar diýýär. Ustad muhterem we-de, musulman doganlarym, mantygy türkmen serhede wehhabi ýok dä, ba. Setder-setde ba. We biz şolar bilen oturyşdyk dem. We şolar bilen men şunuň hakynda CD-de gurdum. Ýöne gynansak Ustady Muhterem Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tanda näme etdi? Her kim özüne garşy dursa şoňa Wehhabi diýýär. Ustady Muhterem biz hem kabul etýäris şu mantygy-da Wehhabi ba, emma teşe Wehhabi diýip beren adamlaň keşi mantygy-da bolsun. Hatda şu Arabystanda bolsun. Arabystanda hemmesi Wehhabi däl. Arabystanda-da Hanefi-de bar, Şafii-de bar, Maliki-de bar, Hanbeli-de bar. Sen Wehhabi diýeliňde bar, ýok dä, biz-de bilýäs. Hatda şol Mekgäň ymamynyň özi Şeýh Sudeýsiň özi agzyndan eşitdim, men Hanbeli diýýär özüne, men Wehhabi diýenak şo-da. Bu gürrüň dursun indi. Ussady muhterem, şuny aýtjak bolýan, sen şu Wehhabi diýip aýtýan adamlaň agzyndan biz-de şu seň aýtýan kemiň eşidemzok. Ne şu mantygy Türkmenistanyň Wehhabilerinden biz şu gürrüňi eşitdik. Ne Arabystanyň ulamalaryndan şeýle bir gürrüňi şu wagt eşidemzok. Kebarahym nauzubilla pygamber ölenden soň bir penje gum, bir penje gumdan peýda alsaňyz şondan peýda alarsyňyz diýen gürrüň kim aýtýar tagsyr. Biz-de şonuň oturyşýas, turýas. Emma seň aýtýan zadyňy biz şu wagta çenli doguşlardan göremzok. Hatda sen şu wagt Arabystanda Wehhabile bar diýip hökümet şolaň ellerinde tagryban. Biziň öz bilşimize görä hökümet şolaň sürgün öňe sürýär. Emma şola-da Seň aýtýan jüreň aýdan akla. Şolar Pygamber Hudaýsalamyň gabryna zyýarat etmeklige ejaza berýärler. Pygamber Hudaýsalamyň gabryna baryp salam bermeklige ejaza berýärler. Pygamber Hudaýsalamyň gabrynyň ýakyndan eşitýär diýip hem ähli sünnetde bir bellije görüň nagadar ahadys sahih bar muň Şolar da şuny kabul etýärler. Daşdan salawat salam iberilse Pygamber Hudaýsalama şony perişdeleň üstüne ýetirýär diýip etikat bar arada. Muny şolar da kabul etýärler. We dört mezhepde, şu birini kabul edenakda sen wehhabi diýerleň. Dört mezhepde Pygamber Hudaýyň gabrynyň ýanyna baryp, Ýa Resulallah men şefaat, kyýamat güni men şefaat edewer diýip aýtmaklygy dört mezhepde kabul edilýär. Bu biziň hem etigadymyz şo. We şo suratynda Pygamber Hudaýyň öz gabrynda, Pygamber ölügille, ölenligine şek ýok. Ýöne Pygamber Hudaýyň gabrynda haýaty Zendigisi, haýaty berzahysy, hemişe haýaty dünýewi ýalak diýýär. Şu gadar gawy ýany, güýçli bir zendigisi bar. Hadysda gelipdir, Al-enbiýa ahýaun fi kuburihim ýusallun. Pygamberler diri, gabyrlarynda namaz okaýarlar. Nä formulaň biz biljek däl, pygamberimiz şeý diýipdir. Şo jüre şo tada şolaň haýaty güýçli. Sen wehhabi diýýärler, şony kabul edenak, biz-de bilýäs. Emma elhamdülillah biziň etigadymyz şo. We hatda Resulullah sallallahu aleýhi we selleme tewessül etmeklik, Ýa Allah, Resulullanyň hormatyna biziň dogamyzy kabul et diýmeklik, bu dört mezhepde hiç bir muşkilli gürrüň däl. Onam aýtjak bolýan ustady muhterem, karar däl ki her kim seň aýtýan zadyňy kabul etmäne wehhabi bolsun. Emma seň wehhabi diýen adamlaň şu seň aýtýan kebiň biz şu wagta çenli şolaň agzyndan eşidemzok dogrusu. Bula bir gürrüň. Emma Mawlud hanyň hakynda ki sen ustady muhteremiň aýtmaklygyň wehhabile Tebligaty su, ýagny teleke teblig etýärler ki Mawlud hany etmeli bedgat bilýärler. Ustady muhterem we elhamdülillah musulman doganlar biz wehhabi däl. Emma ustady muhterem Hajy Abdurrahman ahun tegin ahun tagsyr tanaň. We Ýarmady ahun tagsyr merhumyň şi ýörden Mawlud hanysy set der set ýüzde ýüz Henefi mezhebe ters. Henefi mezhepde Mawlud hany ba. Ýyla birçe gün ba. Şo bir günde-de bir mesjitde bolar, haýsy bir üýşmeleňde Pygamberimizi öwmeklik, şondan gürrüň bermeklik bar. Muňa hiç kimiň inkary ýok. Emma ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tany. Men senden haýyş etýän, sen Henefi mezhepden şu siz okaýan bir aý mawlud hanyňyzy, o soram o tagsyr diş görüpdir, on bir däne käse bilen bir däne dekme jüňküsinden siz gelip fetwa berdiňiz, muny on iki aý etmeli diýip, şu mawlud hany tagsyr nirde bar? Indi haýyş etýän biz, o-da, men indi iltimas etýän sizden, geliň şu zady bize Henefi mezhepden sabyt ediň. Biz Henefi mezhepdäki ba zada biz ba diýýäris. Mowlud hany ba, ýylyda bir gün ba. Şo bir günde-de bir jelse tutsaňda-da, şonda-da her erkek gatyşmaly däl. Şonda-da iýer-içer bolmaly däl. Men aýdamak, Henefi mezhebiň ulamalary aýdypdyr. Siz näme diýip Henefi mezhebiň kitabyndaky Mowlud hany ba diýipdir, ba diýipdir, hop ba diýipdir. Emma şeraýtyny näme yzyny okymaýarsyňyz? Namaz şu wagt bäş wagt namaz okymaly dälmi hawa? Hudaý Tagala Kuranda aýdypdyr, Pygamberimiz öz hadysynda aýdypdyr. Sen şu bäş wagt namazy pygamberiňka görä okymasaň, aý Allah Tagala kabul edermi? Allah kabul etmeýär. Eý şo suratyny musulman doganlarym, Henefi mezhepde mowlud hany ba, ýyla bir gün ba. Şo bir günde-de birçe tarap jelse tutýarsyň. Bu ir-içer ýok, başga munkerat bolmaly däl diýipdir. Şerigata ters bolmaly däl diýipdir. Wagty şeraýyty ýok, tagsyr. Siz gelip şol bir gün Mowlud hanyny owalam muny bir aý eltdiňiz, soňram muny on iki aý eltdiňiz. Muň mukabylynda gelip durupda siz muňa etmeýärler wehhabi diýmekligiň tagsyr munyňyz gaty bir ýalňyş ýani. Onsoň şu taýda musulman doganlarym aýtýarlar biziň aramyzda, aý biz Mowlud han diýmege näme etýäs? Mowlud hany de siz mezhebe görä-de, türkmen tewinde la mezhep diýip sögmeýärmi näme? La mezhep diýeni mezhepsiz, mezhepsiz diýeni öz haý-höwesini ýerine getirýän adam diýip aýtdygy, wagtynka siz gelip mezhepdäki ba Mowlud hanyň tersine bir Mowlud hany tutýaňyz, ussady muhterem, sen şunyň dogry dä. Kim Mowlud hanya muhalyf ýogsam? Şerigatyň haýsy bir aýdylan zadyny meger şerigata görä etmeli dämi? Meger kitaba görä etmeli dämi? Şu wagt haja gitýäň, meger hajy kitaba görä etmeli dämi? Öz halandan özüň halanyň haj edip bolýarmy? Öz halanyňa görä araza tutup bolýarmy? Öz halanyňa görä nika edip bolýarmy? Öz halanyňa görä sadaka berip bolýarmy? Öz halanyňa görä sakgal goýup bolýarmy? Öz halanyňa görä awdallanyp bolýarmy? Öz halanyňa görä haýsy bir zat sogap diýip edip bolýar? Hazreti Omar radyýallahu anhuň ogly Abdullah ibn Omar radyýallahu anhuma bir ýerde oturanmyşdyk bir ýeri O hem şonda asgyranda elhamdülillah diýmeli. O elhamdülillah we salatu ala Resulillah diýipdir. O hem şeý gaňryp ýüzüň gözledi diýen, men de elhamdülillah we salatu ala Resulillah ýa we selamu ala Resulillah diýen. Ýöne Pygamberimiz asgyranyna Elhamdülillah diýip diýýär. Sen näme artdyrýaň diýen gürrüň aýdypdyr. Wagty Pygamber bir ybadaty bir şekilde edipdir dämi? Şuny üýtgetmeli däl, tagsyr ne şundan kemmeli, ne känmeli şuny. Ençe suratynda Henefi mezhebi ulamalar bir zat diýipdirler dämi bir zadyň üstünden. Şony tagsyr dogry şu aýdan ýalyk etmesek, biz mezhepden çykan adam bolýas. Biz la mezhep bolýas. Biz haý-höwesiň yzyna düşüp ýören adam bolýas. Onsoň ussady meselem men haýyşym şu men sizden ki geliň siz şu gürrüňleri açyklaň, oturyşaýlyň, düşünişeýliň, bakan ertir kyýamat güni şoňa Hudaý Tagala näme jogap bermeli. Soňra gaýtýan gürrüňde ki bi dört däne halyfa şu forum bir geň-geň kepleri tagsyr aýdan bolsa bi. Mowlud hanyň hakynda ne Ymam Azam şu fetwany seň aýdan zatlaryňy görmäpdir. Sen şunda Hanefi mezhebiň haýsy kitabynda bar seň şu aýtýan zatlaryň? Haýyş edýän gidip bizi kökediň ýani biz şa biz bilmeýän bolduk. Şa biz ýaş ahun görmeýän bolduk, görmedik bolduk. Men ýaş ahunda bolsam Buharyny iki jilt, Muslim iki jilt, Tirmizi iki jilt hadis kitapçylar. Abu Dawud iki jilt, Ibn Maja, Muwatta Imam Malik, Musned Imam Azam awwaldan ahyryna ahun boljak ýylymyz biz şu kitaplar bar ahim bize 8 däne hadisi kitaby köpüsini başdan ahyryna okytdylar tagsyr. Bu belki biz görmän galandyrys, bilmän galandyrys. Haýyşymyz şu, şu zatly mezhepde bar bolsa getiriň bize kökediň, biz toba etjek wagan, biz-de jennetiň yzynda. Eger sen şu aýtýan zatlaň wagan Mezhepde, dinde, diýanatda bar bolýan bolsa, näme diýip, ähli sünnetde 700 ýyla çenli çizi bina Mowludhany esen ýokmuşdyk, ahyrda-da bir esrafkar puluny oňa-muňa berip beren patyşaň üstünden şu gep ýaýrapdyr. Alymlaň, ulamalaň üstünden ýaýran zady ýok tagsyr. Seň şu aýtýan zatlaryň özi bu aýdan zatlaryň bu-da tagsyr geň zat. Siddik radyýallahu anhu şeý diýen bolsa ki, Men enfaka dirhemen ala kiraati mewlidin nebi sallallahu aleýhi we sellem kâne rafiqi fil jenne eger bir dirhem mewlidin nebiýe harç edilende men bilen jennetde bile boljak diýilen kep bar bolsa, şu kep näme diýip mezhepde aýdylmapdyr. Ýa inälikim bul ulukan sogap tagsyr şular biz wagan sogapdan galjak diýä wagan bar bolsa, haýyş etýän bize köken şun. Eger Hazreti Omar radyýallahu anhu men azame mewlidin nebi aleýhissalam Eger her kim Mowlud hanyny ullasa şol yslamy direltmeklik bu bir şohy gürrüň däl tagsyr. Bir ulakan sogabyň gürrüňi. Şeýle bir zady näme ymam adam bilmäpdir, mezhep başlary bilmäpdir, şägirtler bilmäpdir. Siz nirden aýtýaňyz şuny? Bize şuny tapamzak dogrusy. Bar bolsa haýyş etýän bize getiriň kökezin şular. Ýa yzyndaky gürrüň ulakan gürrüň. Hazreti Osman razyýallahu anhu eger şu form aýdan bolsa, Ki her kim bir derhem mowludhany harç etse, bu eýni gazweýi, jeňgi, Bedirde, Huneýnde şehit bolan ýalak bolsa, tagsyr bular dogruja jennet bi. Dogry jennete girýäň sen. Şony men gasam içip aýtýan, jeňgi Huneýnde şehit bolanlar jenneti, jeňgi Bedirde şehit bolanlar jenneti. Men gasam içip aýtýan şony. O şu form eger sogap bar bolýan bolsa, Muny Ymam Azam nädip bilmepdir, şägirtleri nädip bilmepdir, mezhep başlary nädip bilmepdir? Tagsyr, sen şuny nirden aýtýarsyň? Men haýyş edýän şuny bize kökediň. Ýa, Hazreti Ali razyýallahu anh aýdan bolsa, ki her kim şeýle şeýle, her kim Mawlud hany ullapda, we kana sebemen li qiraati, Mawlud hany okaýmaklyga bir sebäp bolýan bolsa, La ýahruju mined-dunýa illa bil iman diýipdir. Şeý diýipdirsiň diýýärsiň-de sen. Ýagny dünýeden çykmaz meger iman bilen çykar diýip. Bu jennete bidun hesap girýän bolsa, Ustady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin Tahyr Tana we Ýarmät ahun Tahyryň şägirtleri Walla şu seň şu aýtýan zatlaryňyz höle ulakan sogapla. Eger wagan şu zatlar bar bolsa, Hanefi mezhepde bar bolsa, biz sizden belki biz ýaş ahun, biz gören nädiris, Biz bilen nädiris? Başda basylyp ýatan zatlar bardyr, biz hemme zat bilip batamzak. Hemme çiz ra hemegan danan, hemegan henüz mader ne zaýdan. Hemme kişi hemme zady hemme kişi bilýär, biz-ä bilemzak. Men hemme zat bilýän diýip iddiam ýok. Ussatlarymyz-da şeýle. Men 81, 82 ýaşan ussatdan ders aldym Seýi Buharyny. Şol azamaty bilen 50 ýyl Buharyny, Seýi Buharyny ders beripdir iki jeldini. Onda-da şol 400 kişi şolaryň ýanyndadyk, biraz biraz soramyzda men bilemak diýerdi şo. Bilmeýän zadyny bilemak diýerdi. Şo borum ylmylla bolsa, näçe däne kitap ýazanda bolsa. Ussadym hem şo taýdan haýyş etýän, ýagny biz oturyş öýlüýemizde soň siz geleňzak. Oturyşmana bara hem bir ýakynlaşypda siz aňyrdan bärden biz bärden gelelim ýene edeňzak. Üstüňize hemin türi biz barsak soňra yzymyzdan welwele turýarsyňyz. Biz haýyşymyz şu belki biz görmän galandyr musulman doganlarym. Biz ýagny yhtilafyň yzynda däl. Biz dugany giderişjek oturamzak. Biz dogrusy gulaklygymyzdan bir eşidýäs. We Hudaý Tagalaň Kuranda aýdan kefi bar. 159-njy aýat galyban Sure Bakarada Allah Taala Innellezine yektumuna ma anzalna minel beyyinati wal huda min ba'di ma beyyennahu lin-nasi fil kitab ulaika yel'anuhumullah we yel'anuhumul la'inun. Allah Taala aýdan gürrüň. Ol ulamalar ki yektumuna batyrýarlar diýe. Mä enzelnâ minel beýinâti vel hudâ äf-äşgär, aşgär deliller bar, hidaýatlar bar, gelipdir Kuranda, sünnetde, şerigatda gelen zatlar bar. Min ba'di mâ beýennâhu linnâsi fil kitâb, kitapda açyklanyp aýdylan gürrüňler bar. Şulary bilip durup batyrsalar diýipdir Allah Taala, Allaň lanat eden jemaat ulamalary şo diýýär. Ynsyjynyň lanat eden ulamalary diýýär. Biz-de şu zatlardan gorkup, şu zatlary mejbur bolup barahym aýtýas. Otam şo taýdan Tamam, Ustad Muhterem senden öwrüle-öwrüle haýyş etýän. Waga şeýle bir zat bolsa, bir iki bi bize garşyn iberiň öz tarapyňyzdan. Bidun ez durbin, bidun ez sowti otursynlar biz bilen açylsynlar, kök etsinler. Biz-de şuferim aňsatjyk jennete girip bolýan bolsa, şu bir däne bir derhem harç edeňde Huneýniň jeňginde, Bedriň jeňginde şehit bolan ýalak bolup, şu bir sogap bolýan bolsa, din yslam diretmeklik bolýan bolsa, bidun hesap-kitap jennete girmeklik bolýan bolsa we şu suratynda dünýeden imanly gitmeklige sebäp bolýan bolsa, biz-de wallahi ýene şu zatlaryň yzynda. Şu taýdan haýyş etýän musulman doganlarym, Hakykaty gözläýli. Maňa saňa Hanefi mezhep bes. Mezhepdäki bar zady bar diýeli, ýogy ýok diýeli. Nädip mezhebe görä bolmaly? Şol mezhebe görä bolmasak, her kim istidlaly şahsy etýär. Gören hadysyna istidlal etýär. Aýaty Kurana istidlal etýär. Her kim öz istidlalyny öňe sürýär. Onsoň bu bolýar arada dawa, her kim men delilim bar diýip aýtýar. Halynki mezhep bolan baş ulamalary Şu zatlary düzüp goýupdyrlar, olar meni senden we her bir Türkmenistanyň ahunyndan aňrybaş ylmykärräk, bilimkärräk, biz şolaň aýdanyna görä, şolaň agzyny gözlesek, bize dogruja Hudaý bilen pygambaryň ýoly şo musulman dogan. Şo taýdan öwrüläp-öwrüläp, ussady muhterem, men senden şony haýyş etýän, ki geliň şu gürrüňleri bize açyklap beriň, düşündirip beriň, barjak diýemizde edeňizak, gel diýeňizde edeňizak. Ýaňky aýdan gürrüňlerim-dä, öwrüläp durmaýyn. Allah hemjäňe towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.